Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Garaşdygys. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormat prezidentimiň parasat ýol başlygyny alınıp barýan işler, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörgüler bilen üstünlikler başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 1 martda hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň hemde ýurdumyň welaýatlarynyň şeýlede paýtagtymyň häkimleriň atnaşmagyna sanly ulama arkaly nowatdaky iş masadyny açyrdy. Masada atnaşyjylary alınıp barýan işler barada hatabat berdiler. Hormat prezident Aşgabatda ýa-da giň ýerli özgörtmelegiň geljegini nazarlayan toplumlaryň ötüşi ýygyderli häsiýet bermäge gönükdirlanyny belläp, şäher hujurlygyny, jemaat gulluklarını ýygyderli kämilleşdirmek, olaryň işine sany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleň hemişe gödäwçilikde saklanmalaryny tutdy. Milli ýermede Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şöhratly 140 ýyllyk hemem watanymyň garaşydy günüň 30 ýyllyk şany seneleriniň toýuny ýokary derejede taýýarlyk görmek meselesine üns çekip, bu wakalara gabatlanyp geçirilýän şäherler ýokary gurumçylyk derejesiniň üçüne edilmegi bilen baglykda anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident buğdoy meydanlaryna ýa-da işleriniň agresiýnik möhretleri hemem ýokary hile geçirilmegini üçin etmek, göw ýa-da maýtalary mineral dökümler bilen imitlendirmek hemem ötüşdi unutmak, depkinni güýçlendirmek zerur donanatydy. Şu işler bilen bir hatarda gowy kişini ýokary derejede taýýarlyk görüp ýerleri hemem zerur gowy tohumlaryny möhsüme dogry taýýar etmek barada görkezme berildi. Döwlet başçylыgy halkymyzyň öz topramyzda önürlen önümlerini islegine dogry kanatlanmak maksady bilen ekileni ýazlyk ýer almadan hemem soňundan ýokary hasyl önürmek üçin beýkenlere agresiýnik kanany hadalaryny laýykda ýa-da etmegi hemde beýleki göýök bagçy ekinleriniň belenen möhretlerde ekilmegini üpşin etmek barada anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident Eli diyarmada bağı sanly ülkeye urmak maksady bilen ýazgy baý ekmek möhsümine ýokary derejede taýýarlyk görmeligi, bagyň ekiljek ýerlerine hemem zerur nahallaň möhsüme dogry taýýarlanmalygy barada anyk görkezmeler berdi. Hormat prezident ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysata ýöneltirmek maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýykda welaýatlarda şu ýyl meýilleşdirilýän işleň öz wagtynda hemem ýokary hili ýerine ýetirilmegini üpşin etmegiň zerur dogry beledi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz ýurdumyň muqaddis garaşylygynyň şanly 30 ýyla münasibetli welaýatlarda açylyp ulanmagy bermegi meýilleşdirilen medeni durmuş we önümçilik maksatly desgararda guruluşy işleriniň alınıp barýyşyny bir gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başçymyzy ýurdumyzda owetna toplumynyň hemem beýleki puduklaryň sadaşky üstüniň möhüm şerti bolan suw serişleriniň rejeli peýdalanmagyna, daşky uşagyň gorulmagyna, adamlaryň amatly durmuş şertleriniň üpşin edilmegine möhüm ähmiýet berilýänini bellädi. Hormat prezident ýurdumyň toprak howa şertlerini nazar almak bilen owa hujurlygyny suwarşyň tyşytlaýjy enjamlaryny, täze usullaryny ornaşdyrmak, suw hujurlygy baradaky döwlet komissiyasiniň çeýnik üçinçiligini mundan berekde dogry wagtlaşdyrmak, şol sanda sanly urugamyň ornaşdyrylyşyny güýçlendirmek, burada dünýä tejribesinden peýdalanmak, suw ahwalaryny hemem ýaplary arasalamak işlerini ýola goýmak boýunça işleri talaba laýyk bolmagyň möhümdigini aýdyp, bu wagtda vice-premier hemem häkimlere birnäçe anyk taşyryklar berdi. 3 martda Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň beren serkerde başlady. Oşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet hukuk kenişiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralaryna Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyny ýylyp alan edilen 2021-nji ýylyň geçen 2 aýynda ýerine ýetirilen işleň jemlerini garaly. Döwlet hukuk kenişiniň nowatdaky mejlisine gatnaşyjylar ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. Milli ýermede ýurdumyzyň atadurunyň golagyny duruny ähli harby düzümlegiň sadaşly işlemegini ýola goýmagyň möhümdigini bellädi. Watançylyk terbiýeçilik işiniň ähmiýetini aýratyn ünsürli. Oň şäherlerine harby hemem hukuk goraýjy idaralan şahsy düzüm üçin degişli çäreler geçirmek gerek. Şunun bilen baglykda anyk taşyryklar berildi. Döwlet başçymyzy berkarar döwletimiziň çäk bütünlüğini üçin etmek, harby syýasy hemem harby strategik esaslaryny kesýetleýän gorunç häsiýeti, harby doktrinanyň kabul edilenini bellädi. Şonuň esasynda döwletimiziň hukuksyzlygy hemem gorunmagy, adam hukuklaryny hemem azatlyklaryny üpşin etmek boýunça köp işler amal aşyrylýar. Kanunçylygy berkitmek hemem hukuk tertibini gorumagyň ýörükleri kämilleşdirilýär. Şeýle garaşy döwletimiziň hemişelik beýtarapllyk syýasatynyň sebitde parahatçylygy berkitmekdäki täsirini güýçlendirmek boýunça maksatnamalaryň işleri durmuşa geçirilýär.
Milli liderimiň belleşýäli gorunç käsetli harby doktrina esasynda ýaraly işlemeden düzmeye häzirki zamanyň en kämil söwüşçüň ýaralary hemem harby çeýnikler bilen düşündirilýär. Watan goruşlarynyň hemem olaň maşgala adalarynyň ýaşaýyş durmuş gulluk hemde iş şertleri ýa-da golanylýar. Alnyp barlayan bu işlerde döwlet hukuk kengesiniň adalarynyň hem bitirýän hyzmatlary aýratyn hormaty münasipdir diýip hormatly prezident bolup bellädi. Döwlet hukuk kengesiniň adalary döwletimiň hukuklaryny hem gorunmagyny, adamyň konstitusiýon hukuklaryny hem adatlyklarynyň goruglugyny üçinetmek babatdaky siýasaty durmuşa geçirmek üçin ihlasy hem tutun ýerli zähmetler bilen işen gatnaşýardyr. Şu maksatlyny milli liderimize garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistanyň döwlet garaşdygyny, öz otýarlygyny, çäk bütünlüğini, konstitusiýon guruluşyny gorumakda, kanunluk hem hukuk tertibini üçinetmekde, uly hyzmatlary bitirenlikler nazar alyp, döwlet hukuk kengesiniň agararyny Türkmenistanyň watany goruşysyň hormatly adadakmak barada karara gelenini aýtdy. Mejlise gatnaşyjylaryň el çarpyşmagy bilen hormatly prezident bolup degişli fermany gol çekdi. Döwlet hukuk kengesiniň mejlisinde başga-da bir näçe meseleler garalyp, olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Soňra döwlet hukuk kengesiniň agararyny Türkmenistanyň watany goruşysyň hormatly adadakmagyň dawaral çäresi geçirildi. Syýlaga münasip bolan her biri degişli nişany kabul edip, watanymyza, halkymyza hormatly prezident we çäkli wepalygyň nişany hökmüne watançylyk gasamly aýtdylar. Döwletimiň alyp barýany parahaçylyk söýjülüge puta erýäni ansan pergora siýasatyna laýykly kabul edilen gorunç käsetli harby doktrinamyzyň esasynda harby hukuk goruji daralan maddi injamyň biniýady ýa-da berkilýär. Döwlet harby guruluşlarymyz hemem olaň maşgala agdalary bardy, hemişe alady diýär. Olaň hal ýagdaýyny ýokurlanyrmak, ýaşaýyş durmuş şertlerini has goýlanyrmak, oňa diýinjarmaklary, ihlasy zähmet çekip watana halal gulluk edip, uly üstünlikleri gazanmak üçin ähli derwüş şertleri öwretmek boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Milli liderimize burada alınıp barlayan işlerini munun velakda dowam ettirecekdigini, hemem döwletimiň harby guruluşlarymyz barada hemişe alady etjekdigini bellädi. Milli liderimize döwlet hukuk kengesiniň agararyny Türkmenistanyň watany goruşysyň hormatly adymda kılmak bilen ýene bir gede gutlap, olary döwletimiň öz otýarlygyny, döwlet garaşdygyny, çäk bütünlüğini, şerketlerini elligil meselelerini, parahaçylyk hem asudulygy, garaşdy bir tarap Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny gorumakda, kanunluk hem hukuk tertibini üçinetmekde uly üstünlikleri arzuw etdi. 4 martda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň çaýaklagy boýunça ykdysady hyzmat guramatynyň göni wiza araqdan şarkly geçirilen 15-nji sammitiniň işine gatnaşdy. Dünýäde emelerin ýagdaýlaryna nazar almak bilen şu ýokary derejedäki duşuň gün tertibini COVID-19 pandemiýasynyň soňky döwürde sebäplerini ykdysady hyzmatlaşygy ösürmäge aýratyn ünsürli. Online duşun açılış davrasyny Ekon Odalyky 13-nji sammitiniň başlygy Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Imran Khan çykşetdi. Olu hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we ykdysady hyzmatlaşyk guramatyny başlyk etmäň Türkmenistana geçmek bilen gutlady. Soňra Ekon 14-nji sammitiniň başlygy Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2021-nji ýylda Ekoda başlyk etmäň Türkmenistana geçirilýän bardaky çözgüde elan etdi. Şununla bağlılıkta Türkiye'nin başlığını hormatly prezident ve Gurbanoğlu Berdimuhammedow tüýsürekden otlap, biziň ýurdumyzyň ykdysady hyzmatlaşyk guramasyna başlyk etmeginiň netijeli boljakdygyny, hemem oň şäherlerini amala aşyryljak başlanyşlaryň tutuş sebätini awadançylygyna hyzmat etjekdigini önem bildirdi. Ykdysady hyzmatlaşyk guramasynyň baş sekretary Hadi Süleyman Purçukhydy hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow bu waka bilen otdy. Hemem Türkmenistanyň ekoda başlyk etmeginiň netijeli häsi boljakdygyny, hemem özara bähbetli döwlet tarapyndan çykarnyň ösürmegini, dahy tasmalan hemem maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine täze ütelik berjekdigine önem bildirdi. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti halkara hyzmatlaşygy şolsany awraly gurumlaryň çäklaryny hyzmatlaşygy puturlandyrmakda, hemem giňeltmekde Türkmenistanyň möhüm oruny beledi. Hemem ekoda başlyk etmegiň ýurdumyza geçmegine baglykda ilki bilen hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow söz berdi. Milli liderimize ýokary derejedäki şu mejlisi gurany üçin prezident Recep Tayyip Erdoğany minnetdarlyk bildirdi. Hemem ykdysady hyzmatlaşyk guramasyny Türkiýanyň üstünlikli hem netijeli başlyk edenen beledi. Şerde muňa üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident bilen forma gatnaşyjylary ýa-da Türkmenistanyň geçilen ýola baha bermek, hemem seyirjermek goýanlarynyň geljek üçin mümkinçilikleri kesilmek babatda büýük guramanyň işinde möhüm tapgar hökmüni garaýanyny beledi. Hormatly prezident bilen bular barada aýtmak bilen umumany ekon işiniň depkinlik häsiýetini, sebäplerini hyzmatlaşyga oňy täsir edýändigini anlatdy.
Häzirki döwürde eko dünýäde ikrar edilen ýeri hemem awraly halkary düzüm bolýar. Büyük gurmanyň hereketi diýen ýerlerine oňa agdaý ýurtlarynyň arasynda döwlet hizmetdaşlarynyň ileri tutulýan soralar boýunça dürli araşdyrmalar barşyly. Hemem çözgütler kabul edildi. Hormatly prezident bu barada gurulmagy dowam edip bilelikdäki ören uly mümkinçilikleri özara behbit hemem durmuş ykdysaty eden ötüş üçin peýdalanmagy gönükdirlerini durmuş uğurly strategiýany taýýarlamak boýunça köp işlerini geçirilerini beledi. Barneşe bilelikdäki tasamalara amala aşyrylyp başlandy. Milli durmada şolaryň arasyna häzirki döwürde sebäptiň ykdysady durmuşyny möhüm orny eýleýän ulug hemem kommunikasiýa uramlaryny tasamalary aýratyn beledi. Guramaga gatnaşyjy ýurtlar sebäpde sowda ykdysady hemem maýy goýmatnaşyklaryny netijeli ösürmek üçin hem şäherleri görmegi dowam etdirýärler. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy häzirki döwürde beýleki halkara guramalar hemem köp sanly ýurtlar bilen hyzmatdaşyk ösürip, sebäptiň çäklerini işçilik bilen çykýar. Şoňa görä biziň pikirimizçe häzirki döwürde ekoň baş wezipasy ykdysady serişler arkaly sebäpde durnukly ötüşi üpşün etmekdir. Parahatçılık hemem güllät şuň bähbidine giňden netijeli hyzmatdaşyk üçin mümkinçilikler öwretmekdir. Sebäbi ekoda diňe bir ählimum hemem sebäpdäki ykdysady işlere barabar gatnaşmakdal, eýsem şol işleň ösüşini işleň täsir etmegde zerur mümkinçilikler bar diýip döwlet başymyz beledi. Şu meselede Türkmenistan ekodaky geljekki öz başlyklaryny gözden tutýar. Hormatly prezident we ýurdumyzda beliren anam üçin agda döwletlere uly minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzdan öz başlyklaryny jogapkärlik hem berent güýdüpi hökmüne kabul edýändigini, oň üstünlikli netijeli we gatnaşyklaryň bähbitlerini hyzmat etmek üçin ähli taralary etjekdigini noktada. Şununla bağlykda milli durmada sammitde gatnaşyjylary guramada Türkmenistanyň başlygy çekdegöründe esasy ileri tutulýan uğurlar bilen tanışdyrdy. Türkmen tarapy ekon çäklaryny ykdysadyatda, sowdada, senagatda, energetikada, ulugda hemem kommunikasiýalarda, medeniýet hemem ansanperwer urumlarda hyzmatdaşlyk etmegiň toplumyň mümkinçiligini giňertmäge, ýardam bermäge strategik güýdüpi hökmüne garaýar. Hormatly prezident bu sammitde gatnaşyjylary ýüzlenip ýurdumyzdan ekon işini sebäpli netijeli ösürmek şertleriniň bir hasaplaýanyny, bu guramada oňa agda ýurtlarynyň ykdysady ösüşiniň milli maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin geljek uly bolany mümkinçilikleri görýäni beledi. Milli durmada ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletden başlanylaryň innek mejlisini 2021-nji ýylyň 28-nji noýabryna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň gününe Aşgabat şäherine geçirmegi hemem daşary ýurtdaky herdaşlaryny duşuň işine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň paýtagtyna sapar bilen gelmegi teklip etdi. Sammitde başlyk edýän Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sammitde gatnaşanyny ekon giňişini özara bähbitli hyzmatdaşlygy munun welekde ösürmek meselelerini netijeli hemem işiň orny eýleýänligi, dostlukly, hoşniýetli goňşulykly döwlet tarapdaşlyklaryny potolandyrmaga sallamly goşandy. Şeride forumda taryhy çykyş üçin hoşallyk bildirdi. Owganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani sammitde çykyş edip, hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklygy kabul etmegini aňlatdy. Dostlukly döwletiň başlygy milli durmada Türkmenistanyň Owganistana parahatçylygyny berqarar bolmagyny, oňa durmuş ykdysady düzüminiň dikellenmegine hemme taraplaryny gollaw berýänligi, hemme energetika ulug we araknaşyk ýaly möhüm ururda giňmeçöl tasamalary öňe sürýän üçin tüý sürekdeni hoşallyk bildirdi. Soňra sammitde çykyş edenler Türkmenistany ekoda başlyk etmegi kabul edilmegi bilen gutuldylar. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň ekoda başlyk etmeginiň burada netijeli hyzmatdaşlygyň şol sany multimodal ulug üstaşyr geçirgilerini sebätara hemem halkara ähmiýetli logistik düzümniň ösürmegi boýunça gatnaşyklaryny işleňleşdirmegine ýardam etjekdigine anam bildirdi. Häzirki döwrüň ýagdaýlaryna raýat gelýän gurallaryň dürdülmegi hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan urlaryny bilelikdäki tasamalaryň durmuşa geçirmegine baglanşyklar. Şol maksatnamalara getirmek bolsa, wajyp durmuş meselelerini çözmäge, halklaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasamy gowrandyrmaga gönükdirýär. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň ahyryna sammitde başlyk edýän Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan jemleýici söz bilen çykyş edip, döwletleriň hemde halkara düzümleriň başlanylaryny şu ýokary derejedäki duşa gatnaşan üçin hoşallyk bildirdi. 5-nji martda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulug marhale ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu şu ýylyň geçen 2 aýynda milli ykdysadyň pudoklaryny alnyp baran işleň jemleri jemlendi. İçeri we daşary syýasatynyň möhüm meselelerini garaly. Şol meselelerini çözülmegi bolsa, halkymyzyň abadançylygyny üpçün etmäge gönükdirýär. Mejlisde gatnaşyjylary ýerine ýetilen işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident maliýe ykdysady toplumyň ministrliklaryna hemem pudoklaryny durmuş edaralaryna alnyp barlaýan işleň depkinni hasam güýçlendirmegiň zerur dolanatdy.
Hormat prezident we döwlet idaralarynyň sany ulgama goşulmagyny, dürli döwlet hyzmatlaryny elektron guruşa geçirmegi şartlandyrmagyň zerurlygyny bellädi. Hormat prezident we döwlet tarapyndan zerur kömegiň berilýänine garamadan Newsgal toplumynyň puduklaryna henüz öňün öňüçüligiň ýokdugyny aýtdy. Hormat prezident we bu ýagdaý düýpli seljerip, işleri talabyna ýol üçin teklipler bermegi tapşyrdy. Hormat prezident we ýurdumyň garaşylygynyň 30 ýylynyň bayram edilmegi münasibetine şu ýubiley ýylyna dürli detallary işlemek boýunça ören köp şäherleriň belenenini, ularda işler şartlandyrmagyň zerurlygyny aýtdy. Şununla baglanykda hormat prezident we ýurdumyň içinde halklaryň energetika urgamyny döretmek, hemem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji urgamyny çekmek boýunça ýeri tasamalary şart tamamlamagyň zerurlygyny ötüçekip, olaryň amala aşyrmagynyň uly tagalary hemem ähli işlerine talablara gurulmagyny talap edýänini natady. Hormat prezident we sewda dokma puduklaryny hemem telekeşirik toplumlarynyň ýolbaşlarynyň ýakyn döwrüçini wezipelerini seljermegiň zerurlygyny ötüçekdi. Hemem bu urda belenen şäherleri çartlandyrmak boýunça anyk tawaşlyklar berdi. Hormat prezident we ilim bilim urgamlaryny kämilleşdirmek üçin hemişe işlemegiň zerurlygyny natady. Şunu iň gowy milli hemem halkara tejribesini nazar almak bilen maddi enjamy hemem ilmi usuliýet biniyadyny döwri baplaşdyrmaga, hukuk kitaplaryny hemem serişlerini täzelep durmaga, aýratyn ünsvermegiň derwaýsy belenildi. Hormat prezident we dünýäde sanly urgama geçmek, täze tehnologiýalar ornaşdyrmak işleriniň barha şart depkinde alınıp barylýanyny aýdyp, bu urda gowy taýýarlykly ýaş hünärmenleri ýetişdirmegiň möhümdigini beledi. Hormat prezident we ulug we kommunikasiýa toplumyny geçen 2 ay üçin önümçilik meýnamalarynyň berjy ediligine garamadan çödülmegi talap edýän wezipelere üns bermegiň zerurlygyny aýtdy. Gurrun hususany ýurdumyň demir ýollarynyň durkun täzelemek, täze howa menzilerini urmak, elektron hyzmatlaryny hemem elektron resmi nama dolanşyny ornaşdyrmak barada barýa. Milli bir soraglary çartyrak seljerip, işleň ýagdaýyny golanmak üçin zerur şäherleri görmek tapşyrdy. Hormat prezident we döwrüň talabyna laýykda hemem dünýäniň öňde barja gadanlaryny nazar almak bilen medeniýet urgamyny hemem köpçülikine habar beriş serişlerini mundan beýlekde ösürmegiň ähmiýetini natady. Hemem bu wagtda vice-premieri anyk tawaşlyklar berdi. Hormat prezident we ýylatyň arasynda aýratynam owa ýerlerini sany urgama geçmek syýasatyny giňden düşündirmegiň, täze tehnologiýalary ulanmagyň, vilayatlarda häzirki zamana maglumat tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň artykmaçlyklaryny wagt etmegiň zerurlygyny beledi. Hormat prezident we köpçülikine habar beriş serişleriniň işini mundan beýlekde kämilleşdirmek meselesi bardy. Durup geçip, tele ýarymarda berilýän gepleşilen hilini ýoklanyrmaga uly üns bermek tapşyrdy. Hormat prezident we owakjylyk toplumynyň puduk idaralarynyň ýolbaşlarynyň daýhan birleşikler bilen köprek işlemegini tapşyrdy. Döwletimizde köp meşhurdy döwlet serişlerini harj edip ýurdumdan owakjylyk üçin iň täze traktorlar hemem beýleki tehnikalary satyn alýar. Pudugy tohum hemem mineral dökünür bilen üpçün edýär. Owa ýerlerine täze şäherçiler urýar. Emma muňa garamazdan özümizde ýurdumyzda önürlen zerur meşhurdäki owakjylyk önümleri bilen üpçün edip bilmeýär milli liderimiz aýtdy. Döwlet başlygynda pudukdaky işleňe ýagdaýyny seljerip, bar bolan kemçilikleri düzeltmek üçin zerur şäherler görmegi hemde geçiren işler barda hasabat bermegi tapşyrdy. Hormat prezident we ýakynda daşary işler ministrläriniň işi bilen bagly meseleleň toplumyna seredilen önemli çekdi. Şununla bağlılıkda milli ýerdimde daşary işler ministrläriniň ýolbaşçysyna öňde goýulan bu wezipeleň talabala durmuşa geçirmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Hormat prezident we milli ykdysadyň puduklaryny şu ýylyň geçen 2 aýyna alınıp barylan işleň netijelerini mejlisde gatnaşyjylaryň ünsüne çekip, garaşy döwletimiziň ýokary depler bilen ösmegine dowam edýänini kanagatlymy bilen bellädi. Ykdysadymyzda jemi içerki önümün görkezişi ýylyň başyndan beri 5.10 goýturum. Owakjylygyna da bu ötüş depkini 3.10 goýturum derejede haklanýar. Bu görkezişi sewdada 10.18 goýturum, uly aratnaş pudugyny 4.17 goýturum boldy. Döwlet başlygynda Türkmenistana ähli halk bagy ekmekdarabatyny geçirmek hakynda karar gol çekip, ony elektron resmi nama dolanşy arkaly iberdi. Hemem bu ekologiýa şäheriniň 20 martda geçirilejekdigini natady. Emele giren ýagdaýlary nazar alyp bagy ekmekdarabatyny hemem halkara Nowruz bayramyny, milli bahar bayramyny her vilayet hemem Aşgabat şäheri öz şäherlerini bellek geçmeliler. 8 martda ýurdumyzda ajaýyp bayram halkara zinandyr uny dawrar belenir. Milli ýerdimizde bular barda aýtmak bilen edidi enelemede mehriban gelin ýylamady we nurana bayram bilen tüý sürükdüňdi. Hemem ulary berkjan saglyk maşgala bagtyarly hemem awadançylygyny arzuw etdi. Hormat prezident we köp şagaly eneleri enemekde ýene hormaty ady dakmak hakyndaky fermanda gol çekdi. Sanly wiza aratnaş arkaly mejlisiň dowamynda milli ýerdimizde Gurbanuly Berdimuhammedow käbir köp şagaly eneleri ýaşaý şäherlerine bermek barada karara gelenini aýtdy.
Hormatly prezident we Aşgabat şäherinden enemäkli diýen hormatly ada munasip bolan enelere Türkmenistan prezidentiniň adamdan syralar hem sowgatlary jemgyçilik gurumlarynyň merkezinde hoşurmagy mejlisiň başlygyna ýaşaýyş şäherläriniň açarlaryny bolsa Aşgabat şäheriniň häkimine şäher häkimliginde hoşurmagy tapşyrdy. Milli edimde şeride vilayetlarda syralar hem ýaşaýyş şäherläriniň açarlaryny hoşurmagy vilayet häkimlerine tapşyrdy. Hormatly prezident we ähli dinanlary bayramçylyk bilen ýene bir gede gutlap, degişli ýolbaşlara meýilleşdirilen dawarlary ýokary gurumçylyk derejesinde taýýarlyk görmek, hem geçirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Mejliste döwlet turmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaly, hem olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 6 martda Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğluny kabul etdi. Duşuň dowamyny hormatly prezidentlik hem mehman iki tarapyň araşdyrylan şäherlaryny hem dörli urada bar bolany ägir uly mümkinçilikleri durmuşa geçirmekde türkmen türk gatnaşyklarynyň geljeki ular boýunça pikir alýaşdylar. Sewda, ykdysady, ulgamy, energetika, uly ara gatnaşyk puduklary öz ara gatnaşyklaryň ileri tutulýan urlarynyň hataryny görkezildi. Medeni ansanpere uğraya döwlet tarapyndaşyklarynyň aýrylmaz hem wajyp uğur bolup durýar. Munyň özi iki ýurdun halklarynyň taryhy, medeni we ruhy umumy bolan şertlendirilýär. Sunwat sport hem syýahatçylyk uğur boýunça netijeli hyzmatdaşlygy putanyrmak üçin oňyn mümkinçilikler bar. Şunun birlikde Türkmenistan we Türkiýanyň awraly sewet hem halkara urmanyň çäklaryny netijeli gatnaşyk edýäni, häzirki döwrüň wajyp meseleleri aýratynam ählimum parahatçylyk hem hukuksyzlygy üçin etmek, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek babatda garaýyşlaryň deňelýäni ýa-da ýakyn belenni. Duşuň ahyryny hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri köp ýyllyk döwlet tarapyndaşyklarynyň taraplaryny meýdemede dowluk gatnaşyklaryna hem üýtgöwsüz hoşnýetli erkine dayanmak arkaly mundan beýlegem ösüriljekdigini hem oňa täze mazmun bilen baýlaşdyrjakdygyny önem bildirdiler. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen il ýurt bähretli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary diýip günlerde ösýänini äşgar etdi. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamysy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aýgözel Muhammeddurdiýewiň Gurban ýyllygy Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň häkiminiň ornmasary wezipetine bellenildi. Indi bolsa hormatly prezident bilen garaşdyk. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň inilerini, gelin gyýlaryny iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Edid iniler, mehriban gelin gyýlar. Sizi gözellik we ajaýyplyk bilen insan kalbyny ilham hemde joşkun paýlaýan bahar pasyny giňden bellenýän halkara zinanlar güni bilen tüý sürekden gutlaýan. Türkmenistan parahatçylygyň ynanışmaň watan ýylynyň bahar pasynyň ilkinji günlerini bu ajaýyp halkara bayramyň şany geçiriljek dawarlaryň, medeni jemgyýetçilik şäherleriň mehriban inilerimiziň, edid uýalarymyzyň, gelin gyýlarynyň kalbyny ýakymly duýgular döretjekdigine berk ynanýan. Watan sevjilik, Pähim paýhas, salihatlyk, ak ýüreklilik, gaýratlyk, wepadarlyk, mertlik, arnamyslyk, mylaýymlyk, müňürliklaryň dowamyny milli ýolgularymyzy we maşgaly mukaddesliklerimizi munasip dowam etdirip gelýän inilerimiziň, hemde gelin gyýlarynyň ajaýyp käsitlerdir. Garaşdyk, hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň, milletimiziň awray mertebesiniň dünýäde bolýan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe sizin bu asırlı hiyasetleriniz ahlaklan ve gözelliğin ajaýyp nusgasy bolup durýar. Bu meýdemet hiyasetler nesillerimizin kalbyny şan şöhratdan doğru geçmişimize, milli buýsunjy, şugunymyzy çäksiz söýgüni, rowşan ertirimizde bolan beýik ynam artdyryp, halkymyzyň awraýyny, mertebesini dünýäde hasam belinde götürýär. Kämilliň göz başyna, nepislik hemde gözelligiň altyny täjini öwrülen maddi we ruh gymmatlyklarymy nesilden nesile geçip gelýän belent insanperwer däplerimizi dowam etdirmek bilen gelin gyýlarymyz bugun ykdysadyýetimiziň durly pudoklaryny, döwlet we jemgyýetçilik durmuşyny ahlakly zähme çekýärler. Edid watanymyzy kuwatly döwlete öwürmeň rowşan ýoluny, beýik geljegimize gönükdirilen tutumly işler amala aşyrýarlar. Hormatly zinanlar, geljegimiz bolan ýaşlara döwrüwap bilim tere bermek, durly hünärleri öwretmek, durmuşy, ilme we dörejiligi ugrukdurmak, merdany ata-babalarymyzyň watan sevjilik ruhuny, insanperwerlige ýugrulan durmuş ýolgularyny, zähmet enliklerini, asylly milli däplerini munasip dowam etdirmek bilen alyp barýan ähli özgörtmelerimiziň esasyny düzýär. Şoňa görä merdany pederlerimiziň akylyň bahasy bolmaz, terbiýanyň çägi, çagy edid, edebi, onunum edid diýen ýaly, pähimlerden ugralyp,
Mehriban inilerimizin, äkli zinanlarımızın nesillerimizi milli buýsanjy, insanperwerligiň belent käsitlerini terbiýelemekdäki hyzmatyny ýokary baha berýär. Olaryň garaşsyz diýarymyzdy giňden ýawnanyrlyň özgörtmelerimizin döwlet, häkimiýet we dolanýyş edarlaryny, ykdysadymyzyň dürli puwdoklaryny, ilim, bilim, medeniýet we saglyk goraýyş ulgamlaryny döwlet maksatnamalarymyzyň üstünlükli durmuşa geçirme uğruna çeken netijeli zähmetlerini çeksiz buýsanýar. Enileri, gelin-gyýlary hormat türkmen halkynyň gadymdan gelýän däbidir. Şu däpden uralyp beýik özgörtmelerimizi, ýer meşhurly maksatnamalarymyzy durmuşa geçirmekde bitiren aýratyn hyzmatlaryny, zähmetdi, jemgyçilik durmuşyna gadanan uly üstünlüklerini, garaşsyz watanymyzda wepaly, sagdyn, ruh welent nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge goşan asylly goşunutlaryny nazara alyp, zinanlarymyzy zinan kalby orzyny bilen syýlaglaýas. Mehriban enilerimizi eni mehri diýen hormatly ady zakýas. Tutuş halkymyzyň aýratynam mehriban enilerimizdir gelin-gyýlarynyň kalbyny şadlyk joşuny wesleýän bu şäherler agdy berligimizi hasyn puwtalandyryp, garaşsyz watanymyzda bolan buýsanjymyzy artdyrýar. Mehriban gelin-gyýlar jemgyýetimiziň durnukly ötüşiniň möhüm şerti hökmünde döwletimiz tarapyndan zinanlara ýeňillikler berilýär. Münasip durmuş we dörejülükli zähmet üçin berur şertler dördülýär. Gender deňligi üçin edilýär. Bularyň äklisi mehriban zinanlarymyzyň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny eýleýän ornuny barha ýokurlanyrýar. Zinanlaryň hukuklaryny we bekwitlerini üçin etmek, maşgylany we eniligi gollamak babatyna da ýurdumyzda maksatnamalaryň işler alınıp barylýar. Biz bu uğurda Avraýly halkara guramalar, ilkinji nowatda bolsa Birleşik Milletler Guramasynyň ýürüýtülüşdirilen edarlary we düzümleri bilen oňyň gatnaşyklar işçiň ösürýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna we halkara hukugynyň umum ikrardylan kadrlaryna laýyklykda jemgyýetçilik syýasy, durmuş ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda alınıp barylýan işlere zinanlaryň erkekler bilen deň hukukly gatnaşmagy, bu olar üçin deň mümkinçilikleriň dördülmegi, biziň döwlet adam üçindir diýen baş ýörülgämiziň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Mehriban iniler, hormatly gelin-gyýlar, sizi Bahar Passynyň ajaýyp bayramy, halkara zinanlar güni bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden utlaýan. Siziň her biriňiziň durmuşyňyzyň mylaýym Bahar Passyýaly ilmidamy obadan bolmagyny, berk jan saglygyny, maşgala ojaklaryňyzda abadançylygy we bagtyarlygy ardy edýän. Goý siziň güler ýüzleriňiz ilmidamy bahar ýaly nurany bolsun. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Halkara zinanlar günü münasibetli 8 bu ondan köp çağan dünýä indirip terbiýelep ýetişdiren eneleri eni mehri diýilen hormatly adyňda kılmagy. Dünýämiziň dowamaty eziz enelerimiz, mehriban zinanlarymyz hakynda edilýän biýmeçür aladalaryň aýdyň suwutnamalardyr. Ýurdumyzyň äkli welaýatlaryny hemde Aşgabat şäherine hormatly ady münasip bolan eneleriň hormatyny hemde olary gahrman arkadamyzyň adyndan bayramçylyk sowgatlarynyň gowşuş dawarlary ul ruh weletli beslenýär. Dawara ýurdumynyň dürli ministrlikleriniň we puwdoklaryň dolanýyş edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habar berişleri isterileriniň dörejilik toporlarynyň wekilleri şeýlede Aşgabatdan köp çağaly eneler gatnaşdylar. Olara 8 mart bayramynyň öň sirasyna mehriban akadamyzyň permany bilen eni mehri diýen hormatly ad takyldy. Arkada prezidentimiziň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň zinanlaryny iweren bayramçylyk gutlugyny ötüp barýan ýaş nesilleri watansöýçilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelemekde, watanymyza, halkymyza, jemgyýetimizde we maşgala gymmatlyklaryna söýgü hemde hormat duýgularyny kemale getirmekde mehrim enelere möhüm ornuň degişçiligini noktalýar. Arkada prezidentimiziň gutlugy uly ruhanyntlyk bilen kabul edildi. Şu günler ýurdumyzyň zinanlaryna bayramçylyk münasibetli hoşnutly arzuwlar, mehirli gutluglar, ýokary ruhanyntlyga beslenen ajaýyp alkyşlar, eni mehrimligi, aladasy ruhy jomartlygy üçin tüýsürekden hoşallyk sözler aýdylýar. 1000 ýyllyk taryhyň dowamyna bolşaýaly halkymyz her bir nesille ýokary ruhy we ahlak başlangyjy, dogurçylygy, hoşnuýetligi, zähmetseýörligi, inlerde hemde ýaşullara bolan hormaty kemale getirýän mukaddes maşgala gymmatlyklaryny saklap gelýär. Mehrim eneler milli jemgyýetimizde ähli döwürlerde esasy orny eýleýär. Olar maşgala ojagynyň mehrimligini, ahlak esaslaryny, halkymyzyň ruhy insanperwer ýolagularyny goraýarlar. Türkmen zinanlarynyň jemgyýetde eýleýän orny taryhy taýdan bolşaýaly. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň öňün özgörtmeleriniň binýady bolan demokratik ýolagulary bilen baglanşykllar.
Davaral şäheratnyjylaryň taşıyaly türkmen dinanlary döwlet häkimet we dolanlyş edaralaryna, ykdysadetimiziň ähli pudoklaryna, ilim we bilim, medeniýet hemde saglyk goruş ugurlaryna önürjülükli zähmet çekýärler. Telekeçilik işini alyp barýarlar. Watanymyzyň beýik gadananlaryna münasip goşant goşmak uğruna jemmeçilik işler bilen meşgullanýarlar. Ýokary bilim we belend hünär derejesi, olaň oňyn teklipleri ködürlemegi dinanlaryň işiniň esasy ugurlanyň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň dinanlary her ýylda döwlet sylaklaryna, ordenlere we medallara münasip bolýarlar. Ine mähirdiýen hormatly adam münasip bolan köp çağal ineleriň jemgyýetimiň we döwletimiň bitiren hyzmatlarynyň aýratyn iqrarnamasy dinanlaryň watanymyzyň mundan meýlekde güllä besmegine goşandynyň tasdiklanmasydyr. Dünýä medeniýetiniň möhüm bölegi bolan milli medeniýetimizde dinanlaryň goşandy barada aýdyp, dawratnyjylar gelin gyýlaryň nusgawy destanlarynyň, rowaýatlaryň we lirik eserleriň, halk aýdymlarynyň ajaýyp gahramanlary bolan nuklerini tadylar. Ustad dergärler gymmat bahaly metallardan we dörli daşlardan ajaýyplyk döredip, özleriniň sungat eserlerini dinanlara başlaýarlar. Türkmen dinanlary özleriniň ýitidekinleri bilen gaýtanylmajak sungat eser hökmüne ikrar edilen milli harşynatlyk, keşdeçilik sungatyny öğretdiler. Olar milli çeperçilik mektebiniň esasyny kemale getirdiler. Bu ajaýyp ýörelgeler häzirki döwrüň şekillenir sungatyna täze mazmuna we okuny ötüşe eýe boldy. Dinanlar ähli döwürde diňe bir maşgaranyň binýady däl, eýsem umuman jemgyýetiň möhüm sötünidir. Eneler we çaýgylar barada alada maşgaly gymmatlyklaryny saklamak, gelin gyýlaryň dörejilik we aň bilim mümkinçiliklerini ösdürmek Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzda inäniň we çağanyň hukuklaryny goramak barada kanunçylyk ulgamy kämilleşdirilýär. Olaň saglanyny goramaga, çağalaryň dol derejeli ötüşini öpüşetmäge, köp çağal maşgalalara durmuş gollawyny bermäge gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Mehriban akadamyň belleşýäli ýurdumyzda ineleriň durmuşyny mundan meýlekde gowlandyrmak, olaryň zekini we ukyplaryny doly açyp görkezmekler üçin zerur şertler döredildi. Köp çağal maşgalalara kimme taraplaryň golla bermek, olaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak döwletimiziň hemişelik ümitmerkezinde saklanýar. Döwlet sylaklaryna münasip bolan dinanlar munyň üçin arkada prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Tapas we dünýä gözel. Şugun men durmuşymda ýatdan çykmajak gülleň biri. Maňa Türkmenistanyň ene mähirdiýen hormaty adda kyldy. Men begenýän, buýsanýan. Men 5 gyzym, 3 oglum bar. Men hem öz maşgalamyň adyndan hormatly arkadamyda alkyşaýdýan. Goý mähirwan arkadamyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Hemişe jan tutumly işleri dörewajalsyn. Şeýle-de paýtagtymyzda halkara dinanlar güni münasibetli köp çağal maşgalalara ýokary gamatlygy bolan täze döwrewap öýleriniň açarlaryny gowuşdurmak dawraty boldy. Bu ýerde arkada prezidentimiň çözgüdüne laýyklykda 8 we şondan köp çağany dünýä eňiren hemde terbiýelep ýetişdiren maşgalalara täze jaýlaryň açarlaryny gowuşdurmak dawraty baharyn hoştap howasy hemde sungat saatlarynyň joşgyny aýdym saatlaryna goşup öz boşly bayramçylyk çäherlerini wesenli. Täze jaýlara göçüp gelenler, oňun özgertmeler, bagtyar durmuş we hemme tarapdan işlemek üçin amatly şertlerini döredilenini, ötüp barýan ýaş nesiller hakyny alada edýänligi, jemgyýetde ýokary uk hemde ahlak gymmatlyklaryň saklanmak üçin zerur mümkinçilikleriň üpjünedýäni üçin döwlet başçylygynda tüý sürekden hoşallyk bellerdiler. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meseleden maşgalalar toý desterhanlaryny giýinden ýadyp, arkada prezidentimiň döredýän mümkinçilikleri we amatlyklary üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Toy saçaklarynyň başyna bagtyar maşgalalaryň dogan garnaşlary, goňşulary jemleşip berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir gününiň şatlyk şowkuna belent ýeňişleri äger türlü üstünlikleri beslen ýani noktadylar. Mehriban akadamydan başlangyjy bilen ýurdumyzda köp çağal maşgalalara döwlet tarapyndan gollaw bermek asly däwe görli. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam düşündirdiýän şygary baş ýörelgeden ýan durmuş syýasatynyň barha rowajylýanynyň aýdym sutnamasydyr. Munyň özi ähli ugurlar boýunça uly üstünlikler gazanmakda asyrlar aşyp gelýän ýaşy desturlar esasyna sadyn medeni, arasy ahlakly, edepli ýaşlary terbiýelemekde, nesilleriň watansöýçilik häsiýetini berkitmekde esasy orny eýleýän dinanlara bildirilýän mertebe bolup durýar. Şeýlelikde ata-babalarymyzyň parasatly ýolelgeleri mährim inelerimizin tagalaty bilen her iki zamana münasip derejede sürlýär. Täze jaýlara göçüp gelen maşgalalar döredilen mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdyp, maşgaly awadançylygy, nesil terbiýesi wagtda öňde durýan wezipeleriň degişli derejede ýerine ýetirilmek uğruna
ähli zero tagıllaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Toy saçaklarynyň başynda jemlenşen adamlar mehrem ineleri, mertebeli dinanlary goşa toy bilen tüýsürekden gutladylar. Halkara dinanlar güni münasibetli ýokary amatlygy bolan täze ýaşaý jaýlarynyň açarlary köp çağaly maşgallara goşuldy. Olar bu dawraly günde ulul hurmetlik bilen jaý toýlaryny tutdular. Dawratnyjylar mehriban akadamyda berk jan saglyk, eýsilmez güýç, kuwwat, uzak ömür we täze üstünlikler arzu etdiler. Men Anneyliva Nurcemal, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Türkmenistan parahatçynyň anaşman watan ýylynda men we meniň agdy bir maşgalam üçin ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Men 5 gyzy 3 ogly dünýä indirip bu terbiýelep ýetişdirýänim üçin maňa da beýleki eneler bilen bir hatarda gahrman arkadamyň başda durmagyny Türkmenistanyň ene mähredin hormatly atda qylly. Meniň begenjimiň buýsanjynyň çägi ýok. Men we meniň agdy bir maşgalam üçin gahrman arkadamyň şaher paýyndan täze jaý sowgady berildi. Mehriban arkadamyň biz mehrem enelere goýan tarpasyny biz enelerimiň her ýerinde duýup ýaşaýar we köp sawursyny aýdýar. Gahrman arkadamyň ýaşlar baradaky döwlet siýasaty üstünlikle amala aşyrýan öwründe ähli mümkinçilikler döredilen ýurdumyzda biz enelere diňe çağalamy terbiýelemek galýar. Men 8 çağanyň enesi bolmak bilen gahrman arkadamyň ýaşlar barada edýän aladalaryndan ugralyp çağalarym ilhalar watana gahrman arkadamyda we pali ýaşlary ýetişdirjekdigimi inandyrýaryn. Men hem şu pursatdan peýdalanyp ähli güler ýüzli denanlarymyzy, ak taşly enelerimizi ýetip gelen halkara 8-nji mart denanlar bayramçylygy bilen tüýsüregden utlaýaryn. Gahrman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tutumly işleriniň rowaşlyklary beklenmegini tüýsüregden arzu edýäryn. Toýlarmy toýulaşdyn mehriban adamlar. Mehriban akadamyň permany laýyklykda Ahali welaýatynyň 8 we ondan köp çağany dünýä iňleren hemde terbiýelep ýetişdiren enelere, Türkmenistanyň ene mehri diýen hormatly ady eýe bolan bagtyar enelere şahsiýetnameler hemde hormatly prezidentimiň adyndan bayramçylyk sowgatlarynyň dawraly gowşulşy boldy. Fikrlara münasip bolan zinanlar berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne türkmen zinanlarynyň bagtyar ýaşama urna edýän taýda tagylat üçin gahrman akadamyda alkyş sözlerini, ýaşydan ýaşy arzuwlaryny beýan etdiler. Şatlyk şowkuny meselen dawra turup başdan aýdym saatlaryň belen joşgyny owazyna ulaşdy. Ýerine ýetilen çykyşlarda watanymyň gülläp etişi, hormatly prezidentimiň ýyl-ýurt bäxtwetli sahawatly işleri, berqara döwletimiň bagtyarlyk döwri, ýyl günümiz, bahar gözelligi hemde pek söýgü wasp edildi. Şeýlede 8 çağaly dinanlarymyzyň milli ak buğday muzeýine gezilen jetmekleri, bu muzeýdäki gymmatlyklar bilen ýakynyn tanışmaklary, bayramçylyk joşgynyň ýene däwir ýatda gazy pursatlarynyň birine görüli. Men Ahali welaýatynyň Taragat tetranyň ýaşaýjysy köp çağal ene gylyjy we dürli. Şu gün meniň durmuşymda iň şatlykly günleriň biri. Men mehriban arkadamyň permany bilen ene mehri döwlet ýylygyna münasip boldum. Bu bir meniň ähli maşgalam buýsanyrdy. Gahrman arkadamy 8 we ondan köp çağan dünýä indirip olar terbiýelep ýetişdirýän zenanlar aýratyn hormat boýar. Mehriban watanymyzda ähli zenanlaryň syla uly biziň ýaşaýyş durmuş şertlerimizde köp mümkinçilikler döredilýär. Arkada prezidentimiz dünýäniň many mazmuny, durmuşyň gadry gymmatyny geljegimiz bolan ýaş nesillerimize görýär. Men 4 ogluň 4 gyzyň eje hökmünde mehriban arkadamy hoşallygymyň çägi ýok. Çağalarymyz hakynda edilýän aladalar bolsa biz eneleriň başyny göwe ýetirýär. Arzuwlarymyzyň hasyl bolýan bu merkarar döwletini milli liderimiziň jany sag ömrü uzak tutýan tutumly işlerimizden elektor owazalsyn. Halkara denanlar bayramyňyz gutly bolsun mehriban denanlar. Ýurdumyzda giňden bellenilýän halkara denanlar güni münasibetli Ahali welaýatynyň merkezi Änew şäherine hormatly prezidentimiň adyndan köp çağaly maşgalary, ählamatlyklary bolan ýaşaýy jaýlarynyň açarlarynyň gowşuş dawrasy boldy. Şowkun şatlygy we senen boý bayramçylyk dawrasyna aýdym saly çykyşlara ular berli. Dawral şäherler ýurdumyzda amala asyrlayan oňun özgertmeler bagtyar durmuşy hemde hemme taraplaryň işler üçin döredilen amatly şertler, ösüp gelýän nesiller jemgyýetde bernet ruhy we ahlak gymmatlyklaryň saklanmagy hakyna aladar üçin hormatly prezidentimde özleriniň hoşallyk duýgularyny beýan etdiler. Soňra dawrada döwrewap hem kaşan ýaşaýy jaýlarynyň açarlary, arkada prezidentimiň adyndan bagtyar enelere ulug honentlikde goşurly. Täze jaý toýuny tutýan köp çağaly maşgalalara, şowkuny el çarpışmalary arasynda jaýlaryň açarlarynyň gowşulşy, begenlerji hemde goňun galkanlarjy porta döwürli.
Soňra dowratnyjylar täze ýaşaýy jaýlarynyň amatlyklaryny tanışdylar. Bu ýaşaýy jaýlaryna köp çağıly maşgalalaryň rahat ýaşamaklary üçin döredilen ähli amatlyklar aýratyn belläliklidir. Halkymyzyň gadymdan gelýän ýaxşy ırymlaryna laýyklykda ýüzlerdiň dermany ýüzerleň üstüdilmegi däp desturlaryň döwrewap derejede dowam etdirilýäniniň aýdyn nyşany boldy. Täze jaýlarda toý saçanyň başynda agdybelikde toý bayramlary giňden belläýän bagtyar maşgalalaryň milli liderimiň adyna aýdan alkışlatyldary her bir ojaqda bu ýysançlan ýaňlandy. Men Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň ýaşaýjysy, fikir çağan enesi, hormatly ene mehri adynyň eýesi Allah Nazarowa Gunçy idi gahrman arka dağymyz bize saser paýyny ýapdy. Hormatly ene mehri diýilen ady münasip boldum. Bu men üçin uly bagat. Gahrman arka dağymyz biziň maşgalamyza ähli amatlyklar bolan ýaşaýyş jaýyny sowgat berdi. Men ene ýüregimden hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik, tutumly işleri rawat jalsyn. Gahrman arkadağımızın faýytyna berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hödürini görýän Balkan welaýatynyň Merdany we Agdyber ýaşaýjylary halkara zinanlar güni münasibetli türkmeniň ýüzüniň tuwagyna deňelen gelin ýyllarymyzyň şanyny guralan dawaralary belentden tutup ýatda galyjy täsirli şowgunly çäreleri betleýärler. Şeýle gowy öterji bu ýysançly dawara Balkan welaýaty häkimliginde de ýokary derejede ýaýwanlandyrly. Bu ýerde Türkmenistanyň ene mehri diýen hormatly adyny dakmak hakyndaky hormatly prezidentimiň permany hoşallyk bilen okully. Şeýle de welaýatyň itraplardyr şäherlerinden gelen Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmaň watan ýylyna arkadaky prezidentimiň ilhalar permany satynda ene mehri diýen hormatly atlary münasip bolan Balkanly zinanlara degişli şahadatnamanyň we döşe daqylýan nişanlaň hemem fiýlaglaň gowşurlyş dawarasy boldy. Ýokary ruh weletlikde geçen dawarada çykyş edenler gahrman arkadağymyzyň aýal gyýlarymyz barada halkymyz hakyndaky edýän ýurt derejedäki nusgalyk aladalar üçin milli liderimiziň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiziň döwletli diýarymyzda öňküdenem hassa ösürmek baradaky taýsy tagalalaryndan uruklanan Balkanly medeniýet we sunody satlaram bu dawaral şäherde öýleriniň şowkunly çykyşlary bilen oňa gatnaşanlara ruhy şadlyk paýladylar. Döwrewap aýdymsalarda halkara zinanlar gününiň, mährem zinanlarymyzyň, berqarar döwletimiziň, bagtyarlyk döwrümimiziň taryhy ähmetli belent ötüşlerdir ruwaçlyklarynyň, gahrman arkadağymyzyň bütün älim isre meşhur bolan beýgi işleriniň, ruh welent durmuşymyzyň wasby belentden ýetirli. Çäkli süýge eýtilmen şadlyk şowkuny eýe bolan dawara bolsa, mährem enelerimiziň, nurany gelin gyýlarymyzyň eziz watanymyza, hormatly prezidentimizde, bagtyar durmuşymyza bimeşür süýgü ýysançlarynyň aýdyň beýanyny görli. Men Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Wadnýagowy Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmaň watany ýylyna meniň durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Gahrman arkadağımyň şaher paýyny ene mehri hormatly ady bilen tiýilmek bagtymaň meser etdi. Eziz arkadağymyz köp çağal enelere ýyllar şaher paýyny ýapýar. Pursatdan peýdalan gahrman arkadağymda uzak ömür, jan saglyk, alyp barýan işlerine üstünlikleriň ýaran bolmagyny ene ýüregimden arzu edýärin. Mukaddes yurt garaşlylygymyzyň şöhratly 30 ýyllyk bayramynyň uly dawaralara, şanly wakalara betlenýän Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmaň watan ýylyna ene mehri diýen hormatly atlaryň eýeleri bolan zinanyň öz maşgalalary bilen täze öýlere göçüp gelmekleriniň hormatyna bagyşlanyp, welaýat merkezi Balkanawa şäherine, hemem Esenuly trawynyň bugdoýly owasyna belentden tutulan dawaralarym baý mazmuny betlenip ýatdan çykmajak ýakymly pursatlardan dol boldy. Bu yerlerde ene mehri diýen hormatly atlary münasip bolan zinanlara täze ýaşaýyş jaýlaryndan ähli amatlyklar bolan täze öýlen açarlar gowşurly. Şowkunly geçen dawarada ýanglanan döwrewap aýdymsalar, kuş tepdiler, folklor we tan toparlarynyň joşgunly çykyşlary bolsa, bahar patynyň hoştap gowasy bilen utgaşyp alytlary ýaňsaldy. Ýokary ruh welentlikde guralan şäherlerden soň olary gatnaşylar täze öýlen içine aýlanyp gördüler. Hemme döwrewap şertlerdir mümkinçiliklerden döredilen täze ýaşaýyş jaýlary üçin hormatly prezidentimize öýleriniň hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýle-de hormatly prezidentimiziň şaher paýyna münasip bolan köp çağaly eneler mehriban halkymyza baky bagtyarlygy ýetirip, döwletli döwrany esretli durmuşda ýaşadýan, şeýle-de berqarar watanymyzyň ägirt uly işlerini baky rowaçlyklary arzu etdiler. Men Esenuly trawynyň ýaşaýjysy Atjek Saparbebe.
Ödüm arka dağıl devulun bağıtlı enet hataplayarın. Qahraman arka dağımın kararı bilen ene mehir hormata at takılıp şafer paya münasip boldum. Türkmenistan paraqatçılığın ve anışman vatan yılındal karadenalar bayramçılığın bellenyan gülleri şafer pay üçün bedenelerin başını koyunu yetirdi. Qahraman arka dağımda ene yüreğimden sağ olsun aytiyarın. Şuun arka dağ prezidentimiz maşgalamız üçün yaşayış cayı tavuğut berdi. Ähli amatlıklar bolon yaşayış cayınla ağdı ver maşgalam bilen ödümüde has baktiyar duyar. Mehribal arka dağımız Jalınız sağ olsun, ömrüňiz uzak bolsun. Arka dağ prezidentimiz işiňiz arawat olsun. Eni mehri diyen hormatly adyň daqylmagy Daşawut welaýatynda ýokary guramaçylyk derejesine guruldy. Hormatly prezidentimiň gutlawy bilen gowunlar galkynyň dinanlaryň ýürek buýsunja eksilmeýär. Munyň şeýledigine Daşawut welaýaty häkimligine bolan dawarada dogul şaýatlyk edýär. Türkmenistan prezidentiniň fermany bilen köp çağaly ineleri eni mehri diyen hormatly adyň daqylmagy kalplara şatlyk paýlady. Syla serpaýlary münasip bolan dinanlar çykyş edip, ýurdumyzda hormatly prezidentimiň tarapyndan dinanlara goýulýan belen sarpy, hormat sylaw dogrusyna joşgully gurrun etdiler. Köp çağaly ene höküminde ulu buýsunja dolup, şafer paýlaryny maňlaýlaryna silýän ineler, Qahraman arkadamyzyň bu sakawatyny öz ömrüniň maňly hökümine kabul edip, hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýtdylar. Bu joşgully pursatlar welaýatyň medeniyet we synuw diýişgärleriniň, aýdymça sazanalarynyň, tans toporlarynyň, halkary winanlar güni münasibetli taýýarlan täze çykyşlaryny ötkeşip gitdi. Bu yerdäki gadymy hem müdümi gymmatlyklarynyň sergisi ajaýyp görnüşleriň üstüne ýetirdi. Şahar tarapy gözel görnüşleri wesen ajaýyplyklar göwnlere galkynyş paýlady. Men Daşawut welaýatynyň Saparmurat Türkmen maşetrawynyň nallygylyjy geňeşliginiň ýaşaýçysy Sekiz çağaly ene Bazarbaýewa Gowhar. Qahraman arka dağymyz tarapyndan 8 we 10 köp çağalar terbeläp ýetişdiren enelere ýylyň-ýylyna ene mehri hormatly ady daqylýar. Menin 6 gyzym, 2 oglum bar. Şu gün biziň maşgalamyz üçin ýatdan çykmajak iň bir şatlykly, bagtly günleriň biri boldy. Sebäbi beýleki köp sanly delalary bilen bir hatarda maňada şafer paýyny almak bagty meser etdi. Bagtyar zamanamyzda mehriban enelerimiziň mukaddes arzulary mudama hasyl bolsun. Mehriban hem Qahraman arka dağymyň jany sag, belent baş aman, ähli tutumly işleri elmedama rowat olsun. Hormatly prezidentimiň winanlar hakdaky aladasynyň durmuş hakykatyna ýewelýanynyň alamatlary, owadan bakarın ilkinji günlerini giýinden bellenýän halkary winanlar günüň dawraly pursatlaryny has aýdyn ýüze çykdy. Munyň şeýledigini Daşawut welaýatynyň 8 we 10 köp çağan terbiýelep ýetişdiren Türkmenistanyň eni mehri diýen hormatly adyna münasip bolan winanlarymyzda ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýjagynyň açarlarynyň gowşuruş dawrasynyň mysalyny da aýdyn görmek boldy. Dawarda çykyş edenler mehriban arkadamyzyň Türkmen winanlarymyzda goýýan belen sarpasyny tüýsürekden belläp geçdiler. Dawaranyň dowamyny 8 we 10 köp çağaly eneleriň bir näçetine täze ýaşaýjaýlarynyň açarlary dawraly ýagdaýda goşurly. Bu portretler her bir adamda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Hemde mehriban arkadamyzyň durmuşy geçirýän işlerini gowunç buýsunja has artdyrdy. Bu ýerde welaýatyň medeniyet müdürliginiň synwat ustadlarynyň aýdym saly çykyşlaryna da ul orun berildi. Dawraly portretler täze ýaşaýjaýlarynyň içinde dowam etdi. Ähli amatlyklary gözüňe tutulan bu jaýlar hemmelerin gowundan turdy. Bu ýerde saçak giýinden ýazylyp, dawra gatnaşýanlara milli tagamlar hudur edildi. Bu dawralar güneşli diýarymyzda döwlet adam düşünür diýen baş ýörülgäniň barha rowanşanýanynyň, ýurdumyzda winanlara goýulýan sarpanyň barha belentleri götürilýändiginiň aýdyn suwutnamasyr. Men Daşawut şäheriniň ýaşaýçysy, ene mehri diýen hormatly adyň eýsi Potçykowa Maral berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ediz arkadağymyz Türkmen halkyny şeýle bagtyar güllere ýetirdi. Ýylyň-ýylyna mehriban enelerimize, gyz gellerimize özüniň şaher paýyny ýapýar. Qahraman arkadağymyzyň sahawatly permany bilen 8 we 10 köp çağan dünýä eýindiren bagtyar enelerimizin ýüzlerçesi ene mehri diýen hormatly adam nasip bolýarlar. Maňa da ene mehri diýen hormatly ady daqylyp şans herpaýyny we biziň maşgalamyz üçin döwrebap ýaşaýyş jaýyny sowgat almak bagty nesip etdi. Bugün biziň maşgalamyzda goşa bayram, goşa toy, hormatly arkadaşam jan sag bolsun. Şans herpaýyňyz üçin sag bolun mehriban arkadaşymyz. Lewap welaýatyna da 8 we 10 köp çağan dünýä iňleren we terbiýelep ýetişdiren enelere hormatly arkadaşymyzyň permany bilen ene mehri diýilen hormatly adyň daqylmagy münasibetli dawara geçirildi.
Yoquru ruh hölentligi şatlyk şowguna arkada prezidentimiz bolan bimeşör söýgüýüniň we hormatyň ýüze çykmatyny urlan dawaraň dowamyna bu hormatly adam münasip bolan enelere enemekri diýilen hormatly adyň degişli şadartnamaty döşe daqylyan nişany dawaraly ýagdaýda goşurly. Halkara Dinanlar gününiň bayramçylygy bilen utgaşyk giden dawaraň bütün dowamyna berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň bagtyar eneleri hormatly prezidentimize alkyş aýtdylar. Hormatly adam nasip bolan enelerimize bağışlanan dawaraň dowamy medeniyet we sunut işgärleriniň taýýarlanan dawaral konserti bilen utgaşyk gitdi. Menliwa welaýatynyň halaç etrawynyň ýaşaýçysy tekil çaganyň enesi sonokdagly bugün meniň maşgalam üçin ýatdan çykmajak taryhy günleriň biri arkada prezidentimiz maňa ene mähir diýen hormatly ady takdy. Enelere goýulan sarpaňyz üçin, şat herpaňyz üçin ene ýöregimden köp sag bolsunlar aýtýaryn. Arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri robaşlyklara wetlensin. Men şu ajaýyp pursatda ediz enelerimizi, mähirwan dinanlarymyzy, dinanlar günü bilen gyzgyn we mähirli gutlaýaryn. Goý siziň bagtyňyz güller bolup açylsyn. Arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri robaşlyklara wetlensin. Goý Türkmenistan diyarımızda eneleriň höwtüsi, bagtyarlyk, parahatlyk aýdym bolup ýanglansyn. Bayramyňyz gutly bolsun. Soňra fekedo onun köpçagan dünýä indiren mähirwan enelerimize hormatly arkadaşymyzyň adyndan ählamatlyklary bolan döwrewap ýaşaýyş saýlarynyň asarlarynyň goşulmagy münasibetli dawaralar ýaýwanlandyrly. Bu yerde şatlykly pursatlaryň medeniyet we sunut saatlarynyň joşgyny çykyşlary bilen badalgy almaklygy dawara aýratyn röwşaýdy. Dawaraň dowamyna çykyp geplenler ýurdumyzda enelere, mähirwan dinanlarymyza goýulan belen sarpa, maşgala bagtyarlygy, isretli zamanamyzyň hüdürini görüp ýaşamak, ýaşlary watançylyk uruhyny terelemek üçin döredilen giň şertler, hormatly atlaň daqylmagy münasibetli. Şeýlede fekedo onun köpçagan dünýä indiren enelerimize ählamatlyklary bolan döwrewap ýaşaýyş saýlaryny serpaý berenlik üçin gahrman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra bir ýerde hormatly prezidentimiziň şahsyr paýyna enemekre diýilen hormatly adam nasip bolan enelere dawaral ýagdaýda döwrewap, ählamatlyklary bolan beýik zamanamyzyň ruhyna laýyk gelýän ýaşaýyş saýlarynyň asarlary goşurly. Milli däplerimiziň berza edilip defterhanlyň giňden ýazylmagy, ählamatlyklary bolan täze saýlary göçüp gelen köp sagaly maşgalalaryň öz şatlyklaryny dogan garyndaşlary, goňşulary bilen paýlaşmaklary, zaý toýlarynyň ýurdumda giňden bellenýän halkara dinanlar gününiň azaýyp bayram bilen azaýyp taýlaşgy emele getirmegi, esretli zamanamyzyň şuňur many mazmunynyň ýüze çykmatyna urly. Bagtyar maşgalaryň şatlygyna, halkymyzyň buýsanjyna urlan dawaralyň bütün dowamyna oňa gatnaşylar bagtyar zamanamyz enelerimize goýan belen sarpasy üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Menliwa welaýatynyň döwletli etrabynyň kerkçi geňişliginiň ýaşaýjysy köp çağaly ene Gurban Aýjumaýowa halkara zenanlar gününiň toýlanýan gününde biziň bagtyar maşgalamyza şatlyk buýsanjyny goşulandyrýan ýene bir ajaýyp waka boldy. Gahrman arkadagymyzyň sahawatly baş tutanlygy esasynda bu gün biziň maşgalamyza şäheriň ýaşaýyş jaý toplumunda täze ählamatlyklary bolan öýüň atjary gowşuruldy. Men köp çağaly ene höküminde şu ajaýyp zamanada ýaşaýandygyma buýsanýaryn. Bize şeýle ajaýyp zamanada işlemäge, ýaşamaga uly mümkinçilikleri döredip berýän hemde bugün maňa öý sowgat edendigi üçin hormatly arkadagymyza tutuş maşgalamyzyň adyndan alkyş aýdýaryn. Bize şeýle ajaýyp jaý berendigi üçin buýsanjymyzyň çägi ýok. Biz hormatly prezidentimize ene ýüreginden joşup çykýan alkyşlarymyzy aýdýarys. Hormatly prezidentimiziň halkary dinanlar günü münasibetli ýurdumyzyň mähirwan gelin gyýlaryna we mährim enelerine iýeren bayramçylyk gutlagy we sekil we şonuň köp çağany dünýä indirip terbiýelep ýetişdiren dinanlara ene mähir diýen hormatly atlar dakmagy welaýatyň ähli bagtyar dinanlarynyň köňül kalbyny joşduryp bayramçylyk şatlygyny artyrdy. Bu şanly waka münasibetli Mar welaýat medeniyet köşkünde bayramçylyk dawrasy geçirilip ol eksilmejek şatlyk şowkuny beslendi. Dawranyň dowamyny Türkmenistan parahatçylygy we ynanşmaň watan ýylyna ene mähir diýen hormatly ady eýe bolan, sekil we şonuň köp çağany kemale getirip, terbiýelep ýetişdiren welaýatyň bagtyar dinanlaryna şah sowgatlarynyň gowşulşy bayramçylyk çäresiniň iň bir buýsançly pursatlarynyň biri boldy. Dawarada bagtyarlyk döwrümiziň bagty dinanlaryna hormatly prezidentimiziň adynyň sowgatlarym dawraly ýagdaýda gowşurly.
Toy sowatlaryna münasip bolan wenanlar ýurdumyzyň aýal gyýlaryna goýýan belent hormat sarpaty üçin mehriban arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hemmileriň köňül kalplaryna şatlykly duýgulary oýaran täsirli çykyşlaryň ählisinde Agzybir türkmen halkymyzyň, hormat prezidentimiň rowan jeýişleriniň, gelin gyýlarynyň we güler ýüzli enelerimizin wasfy giýinden ýetirli. Bayramçylyk dawratyna atnaşan wenanlar bu ýerde serginem uly gyzykdanma bilen syndylar. Fergide türkmen gelin gyýlaryna mahsus el işleriniň dürli görnüşleri görkezildi. Men Mar vilayatynyň bayramaly etrawynyň Beýik Köprü geňeşliginiň ýaşaýjysy Atdaýewa Gülsürün berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzyň her bir güni toýdur dawaralara şanly senelere beslenýär. Garaşsyz baky betarap Türkmenistan döwletimiz gün saýyn ösýär, özgörýär. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylygyň we anansmagyň watany atlandyrylmagy halkymyzda buýsanç döretdi. Anha bugun hem ediz diýarymyzda bahar gözelliklerine beslenýän Behişt mekanyna 8-nji mart halkara denanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiz döwletli maşgalalaryň eýeleri 8 we 10 köp çagan terbiýelep ýetişdiren enelerimize ene mehri hormatly ady Dakyar we Şaser paýy bilen hem syýlaglaýar. Anha maňa hem ene mehri hormatly ady almak bagty nisip etdi. Diňe bir ene mehri hormatly ady almak bilen çäklenmän idiz arkadagymyzyň Şaser paýy bilen hem syýlaglannym. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaş maskalalar üçin ähli şertleri döredip berýän mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, il ýurt behwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan beýik işleriniň rowaşlyklara beslenmegini ene ýüregimden arzu etýärin. Mehriban denannamyzy, boýdoşlamyzy ýetip gelen 8-nji mart halkara denanlar güni bilen kutlaýaryn. Goý olar elmydama bahar gözellikleri ýaly ýüzler gülüp dursun. 8 Mart bayramy halkara wenanlar güni münasibetli bayramçylyk dawarlary Mar welayatynyň Owsgan etrawynyň döwletli zaman şekerçetinde köp çağaly bagtyar ineleriň täze göçüp baran ýaşaý jaýlaryna tutulan toýlar bilen goşdy. Bu döwür wap şekerçede welayatyň ýaşaýjylary bolan hemde 8 we ondan köp çağan dünýä ýenerip terbiýelep beşdiren hormat prezidentimiň permany laýyklykda ene mehridiýen hormatly adam münasip bolanlaryň bagtyar ojaklaryna tutulan toýlaryň dawarasy alyslara ýaňsaldy. Döwrwap şekerçäniň täze zaman köçetiniň ornuny, olaryň bagtyar maşgylysyny hormatly prezidentimiň adyndan ähli amatlyklar bolan ýaşaý jaýlaryň sowat bermek münasibetli. Bu ýerde aýdym saýlaryň şirin uwady belentden ýanglandy. Toy dawrasyna çykşadan adamlar hormatly prezidentimiň permany laýyklykda ene mehridiýen hormatly adam münasip bolan eneleri we olaryň bagtyar maşgylalaryny halkara wenanlar güni kimde täze ýaşaý jaýlaryna göçüp gelmekler bilen gutladylar. Dawarada täze jaýlaryň eýeleri bolan bagtyar maşgylalar çykşydyp bayramçylyk günlerini ähli amatlyklar bolan ýaşaý jaýyny sowgat berenligi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokurundyrmak bardy edýän çeksiz aladylar üçin mehriban arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen watan ýylyna giňden bellenýän halkara wenanlar güni bu bagtyar maşgylalar üçin goşa bayram, goşa toy bolup geldi. Bu ýaşaý jaýlaryna bagtyar maşgylalaryň oňoýly ýaşamak üçin ähli amatly şertler bar. Bayramçylyk gününi şan sowgadyny, täze ýaşaý jaýlaryna eýe bolan bagtyar maşgylalar halkymyzyň eşeretli durmuş bardy edýän uly aladylary, ýurdumyzyň aýal gyýlaryna, enelerine goýýan belent hormat sarpaty üçin arkadan prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Men Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy Nawça Meredowa. Bugun biziň Agzybir maşgalamyz üçin iň bagtly gün hormatly arkadagymyz Türkmenistan parahatçylygyň we anansmagyň watan ýylyna maňada ene mehridiýen hormatly atdak, ene mehridiýen medal gowşurdy. Ähli amatlyklar bolan ýaşaýyň sowgat edip berdi. Hormatly arkadagymyzyň käbesi, külli türkmen halkynyň käbesi Oğlawat käbämiz çağa terbiýelemekde, görelle mektep bolup dur biziň barymyzda. Men hem 8 çağamy watana wepal oğluylar edip ýetişdirjekdigime size söz berýärin. Ene ýüregimden hormatly arkadagymyza Şafer paý üçin alkyş aýdýaryn. Goý hormatly arkadagymyzyň jany sag, ömri uzak, ähli il ýurt ähwetli tutýan tümli işleri, rowaşlyklara beslensin. Mehriban eneler siziň bayramyňyz
Kutlu bolsun, toylar toyulaşsın. Yurdumuzda giňden bellilen halkara zinanlary güni münasibetli Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünü Mehriban aýal gaýlarymyzyň hormatyna konsert geçirildi. Maşgala ojagyny wöpalygy bilen jemgyýetiň sağlaşygyny emele getirýän zinanlaryň Bahar bayramy Türkmenistan parakatçylygyny ynanşmaň watany şygaryny beslenýän şu ýylly aýratyn many mazmuny bolýar. Ayal gıylar, olun durmuş derecetini yokorlandırmak barada kalada, Türkmenistan'ın konstitusiýasyna ve umumy ikrar edilen halkara hukukunun kaadalarına layıklıkta, hakiki gender dengligini üpçün etmek, hormatly arkadağımızın alp baryan siyasatining ileri tutulyan mühim uğurlarının biridir. Garaşdydy. Bitarap Türkmenistan'ın dinanlarına bağışlanıp, mukamlar köşkünün sahnasında, guralon çıkışlar dövrümüzün belent dörözülük ruhunu, milli sunumotymyzyň iň azayip däpleriniň dowamatlyllygyny aýdyn görkezdi. Yürek mıdam mehribanlyk küýsi yaratly edebe aýdymsally kompozisiýa bayramçylyk konsertiniň ajaýyp başlangyjy boldy. Watançylyk ruhuny ýogurlan bu çykyş dörediji parahaçylyk taglimini öňe sürýän dinanlara sinah hökmünde ýanglandy. Konsert hakyň dowullary ýang saltyn dünýä arkadagym bilen öňe diýen ajaýyp çykyş bilen dowam etdi. Onu iziz watanmaz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, onu dörediji we ruhlandyrjy türkmen halkynyň arkadagy milli liderimiz wasp edilýär. Döwlet başlarymyzyň parahatçylyk söýji dörejilikli siýasaty belent taglimlara, şöhratly atababalarymyzyň parasatly we insanperwer ýörelgelerini isatlanmak bilen Türkmenistanyň ösüşiň täze belentliklerini tarap anamly öňe gitmegine ýardam berýär. Milli liderimiziň belleşi ýaly, mehriban inelerimizi, dinanlarymyzy sarpalamak, çağalary terbiýelemekde hemde köp asyrlyk taryhyň dowamyna kemale gelen maşgaly ojaklarynyň awadançylygyny saklamakda, olaň eýleýän orny aýratyn hormat goýmak halkymyzyň ajaýyp ýörelgesidir. Ediz inelerimiziň, uýalarymiň, ýurdumyzyň äkli dinanlarynyň häzirki döwürdäki bagtyar durmuşy halkymyzyň berkarar watanymyzyň buýsanjydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dinanlary dürli ulgamlarda durmuş ähmiýetli meseleleri oňyn çözmekde, meden ýörelgeleri gorap saklamakda, sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmekde, özleriniň ruhy, intellektual we ahlak mümkinçiliklerinden dol derejede peýdalanýarlar. Türkmenistanyň dinanlary täze taryhy ýam dörejiler, tutanýarly zähmetkeşler, milletimiziň belent ruhy gymmatlyklaryny, parasatly ýörelgelerini we däp desurlaryny gorap saklamak we ösürmek bilen döwlet hemde jemgyçilik durmuşyna işe gatnaşýarlar. Olar deň derejede döwlet häkimiýeti we dolanýyş idaralaryna, iqtisadiýetiň äkli puwdoklaryna, ilim, bilim, medeniýet hemde saglyk oruş ulgamyna zähmet çekýärler. Telekeçilik we jemgyçilik işlerini alyp barýarlar. Watanmyzyň ägit uly gadananlaryna uly goşant goşýarlar. 8 Mart bayramy dinanlara bolan çäkli söýgüni sunumatyň üstü bilen beýan etmek, olaň nähili gözel we ajaýypdyklaryny wasp etmek üçin şanly tenedir. Türkmen nutgawy edebiýaty dinanlara çäkli söýgü, hemde olara sarpa goýmak duýgularyna beslenenler. Magtumulynyň we Mollanepetin şeýle-de başga da köp sany türkmen nutgawy şahyrlarynyň şygyryat eterleri beýik milli şahyrlaryň dörejiliginiň ajaýyp nutgalardyr. Olary aýal gyýlaryň ajaýyp käýfiýetleri, dörejilik belentliklerini uruklandyrdylar. Halkymyzyň ine ýüregi, onun aýratyn mehre ýugurlan hudulary barada döreden kende dillen dile geçip gelýän riwayatlary türkmenlerde inäni muqaddetli kökmüne sarpalamak ýörelgelerini kemale getiripdir. Türkmen dinanlary nepis hallar dokumak, keçe basmak, milli naşlar döretmek sunumatyny kämilleşdirip, biziň günlerimizde ýetirdiler. Bu senetde olaň seperdekini, arzu hyýallary öz beýan tapýar. Bayramçylyk konsertinde dinan ýüreginiň mehrini we olaň sadalygyny, asyllylygyny, gözelligini we wefadarlygyny, ine söýgüsini we näzikligi wasp edýän aýdymsallar belentden ýanglandy. Däbe görä bayramçylyk çykyşlarynyň maksatnamasyna gadymy kuş depdi tansam möhüm orun aldy. Halk dörejiliginiň aýdyň öwüşgünli nutgaty, hemme milletiň taryhy meden ýörelgeleriniň we ruhy baýlygynyň özdoşly sağlaşygyny emele getirýär. Garaşsyz watanmyzda bolan belent buýsanjy betlenen hemde milli liderimiziň ady bilen aýrylmaz baglanyşykly bagtyarlyk döwrüniň bagtly dinanlaryny wasp edýän aýdym, halkara dinanlar gününe bagyşlanan konsertiň ýatdan çykmajak jemlenmesine urildi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen hemde baş tutanlygyny Türkmenistanyň halkymyzyň, ediz watanmyzyň mundan meýlekde gülläp ösmeginiň bähwitine ägirt uly özgertmeler amala aşyrylýar.
Odal xabar verilýär şu ýylyň 28 martyna geçirijek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça ýeňlendirilen taýýarlyk işleriniň çäklerini Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň degişli maddasyna laýyklykda dalaşgärleri belli almak möhsümi tamamlandy. Ýurdumyz boýunça Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny hödürlenen dalaşgärleriň 111-si merkezi saýlaw toporuny belli alındy. Olary dawraly ýagdaýda şahsiýetnameler goşuruldy. Beýim höküm syýasy çäre berkarar döwletimiziň batyarlyk döwründe hormat prezidentimiziň başlangyçlary esasyny ýurdumyzda amalanşylýan özgertmeler üstünlükli durmuşa geçirmek üçin ygtybarly esas bolup durýan demokratik ýörülgeleri çuňlaşdyrmakda uly ähmiýete ýa bolar. Häzirki türkmen jemgyýetinde hakyky halk häkimiýetliginiň putulanmagy, raýatlaryň ýurdumyzda bolup geçýän özgertmeleri durmuşa geçirmäge bolan jogapkärçiliginiň artmagy, raýatlarymyzyň erk islegleriniň erkin ýüze çykmagynyň, ýagny olaryň saýlaw hukuklarynyň üpçündirilmeginiň, demokratik ýörülgeleriniň hasyn berkidilýänligine şaýatlyk edýän. Türkmenistana saýlawlary we salatçylary geçirmek boýunça merkezi toporuny belli alynan dalaşgärleriň 16-sy vilayet Aşgabat şäher halk maslahatlary 95-ti etrap şäher halk maslahatlary tarapyndan hödürlenip, ýurdumyzda dalaşgär hödürlemek boýunça mejlisleriň jemi 55-ti geçirildi. Dalaşgärleriň ählisi erkin we deň hukukly esaslarda vilayet Aşgabat şäher halk maslahatlary etrap şäher halk maslahatlary tarapyndan hödürlenildi. Olar hödürlemek we belli almak işleri milli kanunçylygyň talaplarynyň berja edilmeginde açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna geçirildi. Merkez saýlaw toporuny belli alynan 111 dalaşgäriň 82-si erkekler, 29-sy zinanlardyr. Dalaşgärleriň terjimehalary Türkmenistan we Neytral Türkmenistan gazetlerinde şeýlede yerli gazetlerde çap edilip, ilatyň dikkatyny ýetirildi. Şeýlelikde saýlawlar güni 48 mandat üçin 111 dalaşgär wätleşer. Munyň özi demokratik ýörgülerimiz esasyny bir ýer üçin 2-3 dalaşgäriň bäsleşikdigini görkezýär. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyny garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullagy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alek edýärler. Hormatly eleşer, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň şarwa nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňil bolsa mart aýynyň 8-inden mart aýynyň 14-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Ýani geljek hepdeniň birinji ýarmyny we ahyryny ýurdumyz şäheri gün ortagy watardan çyly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýetlerini we Aşgabat şäherini ýagşyň ýağmagyny, şeýle de howanyň gece temperaturalarynyň durmukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji ýarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz günatardan gün ortagy nowry ornut gödýän tilik sekundda 8-10-dan 12-17 metr etýän şemalyň üsmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 18-23 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 7-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji ýarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz günatardan gün ortagy nowry ornut gödýän tilik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şemalyň üsmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 6-11 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-10 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji ýarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz günatardan gün ortagy nowry ornut gödýän tilik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemalyň üsmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji ýarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz günatardan gün ortagy nowry ornut gödýän tilik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şemalyň üsmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 6-17 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-10 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgabat welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji ýarmyny we ahyryny atkem ýagşy ýagar. Demiraz günatardan gün ortagy nowry ornut gödýän tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemalyň üsmüni hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 15 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar.
Paytaxtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden birinji yarmyna we ahyryny ýagyş ýagar. Demirad gunatardan gün ortagy nora ornyt gödýän tilik skontda 7-10 10-13 metr etýän şemal oňsmyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 0-2 gradusyn 8 gradusça maýyl, gündüzleri 8-10 gradusyn 20 gradusça maýyl bolman garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdumyz boýunça mart aýynyň 8-ni magnit gaýdysasynyň durnuky ýagdaýda bolmany garaşylýar. Mähriban adamlar, siz mart aýynyň 8-inden mart aýynyň 14-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmany garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozan bölejikleriniň matşarynyň qadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz faslyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, fasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýeşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüresenýär. Ýakly düşün özenli bolsa halkyň bähfedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.